Selamünaleyküm, haydi Alavan, vatandaşlar. Selamünaleyküm. Salam Garı, salam əziz vətəndaşlar, məhrəm yoldaşlar. Haydi Alavan, şu an bir Türkmenistan'ın internet sistemi hakkında beraber düşüncelenme, fikirlenmede. Haydi şairlik yani Türkmenistan'ın internet sistemi öğren PCA'daydı. Olan bazı var hem nimelere bir ötüş tarafından istenilip bir adım yürüme yani yörattırma ona ullakan tesir etti ya da bilim sistemasında oku, yani mesela ekonomika, istenip bir iş taraftan alanda her kâdayda hem de internetin üstülen internetin gücü bilen yarayada Doğru. şu hakkında ne fikirleriniz varsa yoş yani biz kaçar ağabeyip ortaçak olar fikirlenmede. Böyle. Sen başlayacak mı? Ya da ben başlayayım mı? İlk bilen men öz fikrim aýsam internet bir dünya yüzünde bir häzirki döwürde ýaşaýşa bir biziň ýaşaýşymyza bir gerekli zatdan biri bolup durda. Yani internetten daşlaşmak mümkin näçe bolýar. Onsoň haýsy tarapdan alalyň, bilim tarapyndan alsak häzir denip bir okuda ýa mekteplerde okadylýan bilim sistemi daşary döwletlerde nähili alyp barylýan özümden görüp bizine bir okullarymyza şeýle köplenilýär-de. Istenip bir maglumaty biljek bolsak, yani öňkü döwürleri alap, zat ýogynda nähili aýdary kitaplary, okumaly kitaplary öwrenmeli, ýöne hemme zady okap ýatda kelede saklap bolmaýar. Istenip zady özüň bilip ýatdan ulanıp bolmaýar-da, şoň üçin häzirki istenip bir iş etjek bolsaň, Google ýa-da YouTube platformalaryny ýa istenip beýleki platformalaryny açyp öwrenip bolýar, ýani göretjek işine. Emma beýnansakda bize gaty bir şeýle test derecede, häzirki ýagdaýda dünýä rankinginde ýani şu internetin testliginde birinji derejelerde bilsek bolar, birinji we ikinji derejelerde durýarda. Türkmenistanyň derecesi. Ondan indi biziň şol bilim sistemamyza ýa beýleki öz gurulmaly sistemalara nähili täsiri bardyň siz öz düşünjeleňizi aýdaýsy. Doğru Garı. Şu yerde özüne belläpdeşdiňse internetsiz hiç bir hereket edip bolanokda häzirki 21-nji asyrda. Indi ýöne men bir ýyl ize gitmekçi bolýanşdaýdy. O da edil bir uzak tarihlere däl, edil bir ýyldyk Covid'in başlan döwrüne 2019-njy ýylyň soňunda dekabr aýynda şu gurulmalar bot başlapda, şu diýmek bolýar bir 2 ýyl mundan. Şu pandemiýanyň başlanmagy bilen dünýäde belli bir derejede özgeçlikler bot geçdi-de. Özgeçlik diýsem ýalňyş bolmaz mukadiýen. Bu özgörüşlüğün esası online sapaklar. Şurada bir zat bellek geçesim öyledi. Covid-19 diyende elbette bu ağımızda, kalbimizde unutulmayacak acı, hiç ayırıp olmayacak acı zatlar kaldı da men onu o tarafını diyemem. O bar hava onu bir tarafa koyalı yönüne şu an etcek olan gurulunun Covid'in gelmegi bilen özü bilen bilelikde şu öz ýanynda getiren bir gowy plus tarapyny görkezjek bolýandy. Elbette bu keselçiligiň plus tarapy ýok, ýöne her döwür özü bilen bile bir zatlar getirýär-de. Ona Covid'in öz ýanynda getiren zady online sapaklar diýip biler. Ondan online sapaklary
bolan online sapaklara olan düşünce bolandır elbette. Ýöne hiç zerurçulugy ýokdy, gerek geldi. Her kim näme çağalar mektebe gidip okap ýör. Bolandan soň eýle bir online sapaklara zerurçuluk ýokdy da. Ýöne şu döwürde giňden geçildi online sapaklara. Sebäbi pandemiýanyň näçe wagt dowam etjegi, haçan soňa erjegi belli däldi-de. Elbette onun üçin hem ilim, bilim ulgamyndaky adamlar sessiz oturmadylar. Olar 2-3 ýyl sürjek bolsa şu Covid pandemiýa döwri, onda hökmen bir zat edip sapaklary dowam etdirmeli. Universitetdäki studentlara ýa-da aspiranturasyn, doktoranturasyny alýanlara sapaklaryny bir şekilde dowam etdirmeli. Mektep okuwçylaryna, hatda çağalar, bagyndak çağalara çenli sapaklar bir şekilde 2-3 ýyl ary berilmeli, dowam etmeli. Şoň üçin online sapaklara geçme düşünjesi öňe sürildi we şo giňişleýin dünýä ýüzünde giňişleýin öz ornuny tapdy. Ve köp ýurtlar ýa-da käbir ýurtlarda da käbir mektepler dolu online sistemasyna geçdiler-de. Bu online'a geçmek belki bir adamın ýa-da 10 adamın aklyndan dören düşünje bolup biler. Ýöne şu 10 adam dünýäni nähili ütketip bilýär. Ýa-da muny kiçeldip biler, 5 adam ýa-da bir adam aklyndan çykan zatlar dünýäde uly iz galdyryp bilýär. Edil online düşünjesem şolar ýaly Covid döwründe pandemiýanyň başlanmagy bilen bir giň ýaýrady-da. Gowy bir öňe gidişleriň biri bolup taryha girdi. Elbette muňa hiç kim taýýar däldi. Şu Covid bolar, biz online sapaklara geçmeli bolarsa, diýen hiç kimde şolar ýaly bir taýýarlyk ýokdy. Mollimler ýa-da enatalar ýa-da studentler, okuwçylar taýýar bolsun bolmasyn. Şolar öwrendiler we geçdiler. Ve 3 ýyldan bäri şu praktikany edip gelýärler. Online sapak geçme praktikasyny her gün gaýtalaýarlar we 3 ýylyň dowamında, 3 ýyl bolup gelýärdi, şu ýylyň soňuna etsek 3 ýyl bolýar pandemiýanyň dörenine. Şu 2,5-3 ýylyň içinde eýem 7-8 ay, 1 ýyldan soň eýem mollimler usady boldy online sapak geçmäniň. Eýem häzir arkaýyn edip bilýärler. Hiç şeýle kynçylyksız edil sana su içme nähili aňsat gelýän bolsa ýa-da ajgan wagtyň turup naharyn goýup ýýän bolsa, edil online sapaklary mollimler üçin şo ýagdaýa geldi. Sebäbi bu her gün edilenmiş. Her gün şo sapaklar etdiler. Bir gezegem däl, ýerden online linka baglanýan, tä günüň soňuna çenli sen şo linkde okuwçylar bilen videoly görüşüp okuwçylaryny görýär, sen okuwçyny görýän, şeýdip edil mekdepdäki aldyňa bir her kim öz aýry öýünde oturýar. Ýöne sen bir liniýada bir klas emele getirip oturýarsyň şo taýda. Diýeli bir klas bir liniýada mollim bilen görüşip oturýar. Beýle klas başga bir liniýadan görüşip oturýar. Bir sany link öğretmek bütün ýylyňa ýetýär. Şo bir linki basyp girýän, şonu basyp çykýan. Bütün ýyl sen şo bir zady öwrenýän, şo bir zady basýan. Indi bu hatta öýdäki enatalar eýem 4-nji klassdan beýik bolan çağalar belki 4lerim özleri link bersen, öwretsem özleri girip çykyp bilýär-de. Ýöne 4-nji klassdan kiçik çağalara eýem hökmen birleri gerek kömek etmeli. Onda öýdäki enatalar ýa-da enatalar işleýän bolsa çağalara seretýän ýankalar bolýar-da. Şo ýankalara çenli öwrendiler şunu. Şolar isläp, men öwrenesim gelen ok dip bilen olar şo çağ üçin etmeli şo zady. Onda näme bir öwretýän, öwrenýärler. Sen şeýtmeldir dip mollimden bir nähili girjegi, nähili çykjagy mollim tarapyndan öwredilýär. Olara mollim aýdan etýärler ölen eýem olar şo liniýada oturýarlar. Mollimlerim muny öwrendiler-de, şonu bilip doglandan öwrenilen zat ýok-a, mollimlere de öwredildi. Mollimlerim gerekli sapaklar aldylar şoň üçin. Köp konferensiýalara gatnaşdylar, şeýdip mollimlerim öwrendiler şonu. Şeýdip mollimler öwrenenini enatalar öwretdi.
Elbette moğollar has genişleýini öwrendiler, ýöne enatları nädip girip nädip çykmagyny öwretdiler. Diýjek bolan zadyň bu diňe moğollar tarapyndan öwrenilmedi. Hatda öýdäki enatalar, ýankalar tarapyndan online sapaklara girme, çykma öwrenildi we çağanyň ýa-da ýaş diýel 4-nji klassdan kiçigi ýa-da çağalar bandak çağan ýa-da hukman bir ula adam oturmalda sapak alanmakdy, şoňa kömek etmeli. Moğolymyň soraýan zadyny ýa-da uly biri kömek etmeli, alyp bermeli. Ýa-da hukman biri oturýar. Olaram islama moğolymyň aýtjan zatlaryndan olaram peýdalanyp öwrenip oturýar. Görýärler, wakalar hem moğolym çağan nähil täsir etýär, nämeler öwretýär. Öýünde kömek etjek bolsalar, olaram edil moğolyma kömek edip bilýärler. Şo taraplardan hem gaty öňe gidişlikler boldy. Indi indi sapaklar diýeli şu köp ýurtlarda ýa-da käbir ýurtlaryň käbir mekdepleri geçdi. Hemme mektep geçmedi de online sapaklary. Şu online sapaklara geçen mektepler diýeli ýa-da ýurtlar diýeli belli bir derejede özlerini adatdan daşar ýagdaýa eýem şu 3 ýylyň içinde taýýarladylar. Indi şular ýaly adatdan daşar bir ýagdaý döräýende eýem şolar näme etjeklerini bilýärler. Bu gaty uly ädimde dünýä taryhynda da ýa-da eýem şu ýurtlar üçin gaty gowy aşagyny gowy edip çydar ýaly bir meselede eýem şolar nähinen bolsa belli bir derejede taýýar. Diňe moğolym däl, studentlaram, öýdäki enatalaram bilýärler. Şular ýaly ýagdaý bolanda iň azyndan online sapaklar bolup bilýär. Yani her döwrün edil diňe online sapak talap etmez elbette. Her döwrün talaby başgaça bolup biler. Ýöne şu online sapaklar edip bilen ýurtlar eger döwre göre talap başgaça bolup biler, ýöne başgaça talaplarym edip biläjek ýurtlar şolar. Sebäbi o ýurtlar täzeliklere açyk. O ýurtlar tehnologiýa açyk. Meselelere giň seretýärler. Bir dar bir pencereden seredip oturanoklar. Şurada men biraz ara versem, sen devam etsen, ya da devam edivereyim mi? Birazcık fikirlerimi cemlemek için. Böyle. O yankı, şu esen yurtlarda yankı online oluwamy oturdular diýdiňiz we online sistemasy hakyky esasy ine bidader nähile şu online'ın peýdaly internetin peýdaly taraplaryny aýdyp geçdik. Ondan käbir adamlaryň arasynda ýani her neme ziyanly taraply ne öňe sürýänler bar, çykýa olaram. Şu ziyanly tarapyny öňe sürýän adamlar ýanky aýdan ösen ýurtlarda internet ulgamyny oturdular diýdiňiz şol. Ösen ýurtlarda az çykýar. Ýöne ösmedik ýurtlarda şol internetin ziyanly tarapyny has öňe sürýärler. Olam nämeden bolýar? Biz öz jemgyýetimizde alamyzda ene öz teoriyamyza adamlar alamyzda näme diýerler adamlar ýaşlar bolýar, ýani internetde, sosial medialara girip köp ýyllarymyz olanlar bolyp diýen gurumlar bar. Ýa-da. Ýöne men şol gurumlar hakynda bir zat fikirlendim. Gyzyklanyp gördüm, biraz araşdyryp gördüm. 20-nji asyryň başlarynda maşin çykaryp başlaýar. Şol maşin çykarylan döwürleri Gollandiýada, Amerikada şol maşina garşy protesto döredýär. Näme sloganlar näme diýär? Maşinlaryň şo ýolda maşinlaryň sürülmegi adamlaryň ýolda piýada ýöremegine ýa velosiped sürmegine ýa-da çağalaryň şol ýerde oýnamagyna ziyan berýär, ýani täsiri bar diýär. Ýöne häzirki döwür alamyzda biz maşinsiz gödöne ýetirilýän durmuş döwürden bir işe gitjek bolsaň ýa bolmasa ýene bir başga syýahata gitjek bolsaň da beýleki şäherlerde hukman maşin ulanmaly bolýar. Ýani işini ýeňilleşdirýär.
Onsoň Doğru. şol wagtlar şoňa garşy çykylyp häzirem bize näme üçin internetiň Facebook hakynda näme üçin Facebook tora berenler adamdan ýa-da ziýanly taraplaryny görýärler diýen gizep bolýanym. Peýdaly taraplaryny kän bir düşünüp bilmeýänler de bar aramyzda. Ýani internet bilen ýene bir tarap bar häzir bu internet ulgamynyň dünýäýe aýramagy ýani globallaşma bolup küreselleşme, ýani şu küreselleşme bilen ýaýraýar. Ol hem daş döwründe ýurtlar, daş döwründe döwletler internet bilen öňe wakan gidip barýar. Sen internet ulanmasaň, sen olardan gaty hayal gitýär. Ýani ony hem ýanky maşyn bilen deňeşdirdiler. Sen bäsleşleň, sen ýanyndakylaň hemmesi maşynly gitýär, sen bärde piýada gitýär. Yani internet ulanyp internetdaki goýulan bilgileri, maglumatlary peýdalanyp has ümit bolýar. Ýöne şonu ulanman diňe öz bilenim bilen gezek bolsaň olaýan gaty hayal ýol alarmy kadýar. Alýady düşünýändiň düşünýär. Gaty dogry belläkdirsiň gara. Menem dogry goşulýan we goldaýan indi şu interneti beýletsek bizim şu rejim sistemamyzy häsgelçilik berýär diýmekden internetin ziýanly taraplary köp diýmek has aňsatrak da. Şoň üçin şu sözüň aşagynda internet tizleşdirip bolýar, internetin tizligini artdyryp bolýar, ýöne ýaşlarymız ahlaksyz ýetişýär. Diýermek aňsat gelýänligi üçin şo gepä aýtdymy, ýani siýasatyny açyklap oturmak gerek de, men internet açdym, şoň maňa kynçylyk döreýär diýmek gerek geldi. Şoň üçin aňsat tarapyny ulanmak elbetde eger ýoldan gitjek bolsaň hemişe şu işiň aňsatyny seçýärde. Mene şolar ýalyrak düşünýän şo taýy. Şeydip, edil aýdyşyň ýaly maşyn meselesi gaty dogry mysal getirdim. Maşyn geç samolýodam diýipdiler, ony geç raketa da diýipdiler. Beýleki ýurtlara raketa hyzynda ýa-da samolýot hyzynda, gel maşyn hyzynda gitýär diýildi, tizliginde gitýär. Yani bir zatlar öwrenýärler, olar üçin bilim el ýeter. Häzirki döwürde bilim muht, bilim almak, bir zat öwrenmek, bu zatlaryň ählisi muht olan näme saýasynda muht? Başlarsyňyz internetin saýasynda. Şu internet bar bolanyň üçin adamlar arkaýyn öwrenesi gelýän zady şo bir wagtyň özünde öwrenip bilýär. Bir zat öwrenmek üçin bir ýere gidip öwrenmek gerek däl, kitaphanaya gidip öwrenmek gerek däl. Sen telefonuňy al, Google'a ýaz, näme bilesiň gelse şu taýda şo bir minutyň içinde, şo bir sekundda bilip bolýar. Bizde bolsa şu iň arzan, iň etmesi aňsat, döwlet üçin hiç hili problema bolup görünmeýän internet şeýle bir ulakan problema, ona ahlagy bozulýar ýaşlaryň diýen sözleriň aşagynda da uly bir rejimi dizläp şeýdip dowam etjek bolýarlar. Indi men ýanky galan ýerim birazajyk dowam edeyim. Ýanky ähleden gurumlaryň bu online sapaklar barada edilen gurumlar ählisi dünýäde bolup geçen ýagdaýlarda. Indi gelek Türkmenistana. Türkmenistan bilen edil şu Covid döwründäki ýagdaýy deňeşdirjek bolsak, Covid döwründe dünýä nähili ýagdaýa ýetdi, Türkmenistan nireldi. Türkmenistan diýe bütün dünýä Covid diýip durka, Türkmenistan diýe bizde Covid ýok diýe. Yok, bizde hemme zat gulaly gulluk, asmanymyz arasda Covid yok. Onda şular ýaly sonra güzel çykýardy. Covid yok bolsa, näme üçin gün-günden mazarlyklary ýeňildi? Yani onu Sputnik'tan seyredip görsen, täze dören 2 ýylyň içinde, soňky 2 ýylyň içinde dören täze mazarlyklaryň suratlaryny gördük, görkezildi. Kim islese şonu girip görüp bilýär. Adamlar öldü. Hatta
açmana ruhsat berilmeyen jaýlandylar. Gününden mazarlıklar hatar geňeldi. Onda bu demek näme bolýar? Bu Türkmenistanda Covid'in bolandygyny suwd etýän zat şo mazarlıklar. Indi ikinci soraga gelip çykýar. Onda Covid bolany bolsa, Covid näçe ýok diselerim, gynansak da mazarlıklar aýdyp durda, görkezip dur ýa-da käbirlerini gürletsen, gürläp bilmän oturanlar var. Olar gürlesedem Covid'in bolandygyny gaty köp adam aýdyp beripdiler de. Ýöne bolýar, gürläp bilmeýänlerim gürläp bilmän otursunlar, ony şo görkezilen mazarlıklardan bilip bolýar. Diýmek Türkmenistanda bu boldy, özüm gowy boldy. Gaty adamlar köplere täsir etdi de. Indi ikinci soragymyz, eger Türkmenistanda Covid bolan bolsa däne boldy da, näme üçin okuwçylar we muallimler ölüm howply Covid bolandygyna seretmezden näme üçin mektebe berildi? Näme üçin mektepler yapylmady? Näme üçin online sapaklara geçilmedi? Bir uly mesele bar. Ýöne şonu ýok diýip örtüp oturlar. Bir tarapdan ýok diýerler, beýlek tarapdan eger köçede maskasyz birini görseler, oňa da jerime töletdiýerler. Oňa da özüm berk duýduruşlar berýärler. Onda sen Covid ýok diýen bolsaň, köçedäki adamlara näme üçin ziýan berýär? Men görkezjek bolýan zadym asyl meseleden daşlaşdyrmam etdiň ýöne bir edilýän hereket beýleki edilýän hereketiň dowam bolyp giden nokta, ýa-da bir edilýän zat beýleki edilýän gep şu öňde aýdylan gepi bir sepleşip izi gider zynjyry bolup giden ok. Bir garkdan urýar, bir şarkdan urýar. Onsoň bu diýmegem döwlet sistemasy gowy işläp bilen ok. Döwletde bir dogry oturdulan sistema ýok. Covid ýok bolsa, maska näme üçin talap edilýär? Näme üçin mazarlyklar giňilýär? Ba bolsa onda näme üçin çagalar? Her kimiň bir iň gymmatly zady çaga da. Näme üçin çagalar onda da muallimler ýurdun geljekki eýelerini ýetişdirýän muallimler näme üçin şo howpyň içine iterilýär? Näme üçin şolar gitdiler? Ýöne şu zatlara seretmezden käbir muallimler online sapaklar nädip girsip bolar ka diýen pikirde gezdiler. Hatta soradylar, maslahat soradylar, tanşy bilişi bardyr, daşary ýurtlarda maslahat alyp biljek adamlar bardyr. Siz nädip etýäňiz, nädip online sapaklara geçilýär diýen maslahatlar soruldy da. Ýöne olaram näme bu diňe muallimyň ýa-da bir müdirin etýän aladasy bolany bilen bu meseleni döwlet çözmesi olaryň çözüp biljek zady däl. Sebäbi gördüler wagtlar online sapak almak üçin güýçli internet gerek. Tizlik çap internet gerek. Online sapaklar diýmek deňdir internet diýmek. Internetin bolmasa o bar bolan internet, pes internet bilen sen sapak alyp bilen ok da. Sebäbi edilne häzir ikimiz näle gürüňdeşlik edip oturan bolsak, online sapak diýmek videoly oturýan. Okuwçy muallim görýär, muallim okuwçyny görüp oturýar. Ýerden sen online baglanýan, tä günüň sonuny çenli, öýlen 4-de çenli, ýa-da 2 çenli, kimnäçe çenli dowam etýän bolsa sen videoly gapma garşylykly videoda oturýan. Sen sesiň rahat gidip gelmeli. Ortada kesinti bolanda, eýem garşy tarapy düşünüp bilmeýärde. Şoň üçin online sapaklar üçin hökman tizligi, beýik internet gerek. O da bizde ýok. Indi ýene bir meseleni gozasym geldi. Bir meseleden girýän ýöne isleme başga meselelere de girmeli bolýar da. Men şu wagt ýene de temadan birazajyk daşlaşdym. Bizde kullanylýan Altnasır barada gurulmak geçesim geldi. Tümsel Altnasır diýen kampanya bizde Türkmenistanda internet berýän kampanya. Şu kampaniýanyň konkurenti ýok. Eger o kampanya konkurent bolsa, adamlar Altnasır'ın hyzmatyny halamasa, beýlek kampaniýanyň hyzmatyna geçýärler. Eýdibem Altnasır'a konkurent öretmek, başga Altnasır ýaly 2-nji, 3-nji, 4-nji kampaniýalar öretmek, bulaýan döwletiň işine gawat gelmeýär.
Şoň üçin döwlet interneti öz elinde kontrol etjek bolýar. Diňe bir san kampaniýa bolsa, onda döwlet kontrol edip biler, edil häzirkisi ýaly. Gerek wagty peselder interneti gerek wagty düýbinden ýok eder, gerek wagtdan biraz damdyra berediler. Indi diýjek bolýan zadym, dime senin seçmäne şansın ýok. Sen isleme altnasyryň hyzmatyny sen halama sen diňe altnasyr ulanıp bilýän. Sen başga zat ulanıp bilýän. Altnasyryňa berýän interneti bir tezligi ikincidenem tezligini berýärjek bolsaňam gymmat. 10 megabaytdır ýani araşdyryp gördüm de 10 gigabayt interneti bir aýlyk almak üçin 350 manat. Yani öňkü pul bilen 1.750.000 manat tölenýän eken, o da bir aýlyk diýe. Indi şunu online sapaga öwürüp görsen, eger bir okuwçy maşgalada diňe bir çaga online sapaga alýar diýsek, şo bir çaganyň diňe bir hepdelik sapagyna ýetýär 10 gigabayt. Onda da diňe sapagyny almaly, internetiň öçürmeli. Sen başga zada internet ulanmadyk ýagdaýynda. Sen YouTube açmasaň, çaga oyun oynamasa, ýa-da beýleki bir zatlar indirjek bolýan, ýa-da başga programmalar ulanýan, olaryň hiç şoň içinde däl. Sen bir hepdelik sapagyň bilen şu 10 gigabaytyň gutarýar. Olam iň güýçli bol kaçsa da däl elbetde. Onda sen şu 350 manadyňy 10 gigabaytyň bir hepdede gutardymy, sen indik hepde üçin bir aýlyk diýilip görkezilbersin otaýda. Sen bir hepde sapagyny 10 gigabaytyň gutarsa, boldy şo ýerde kesilýär. Olar bir aý diýenim bilen bir hepdede kesilýär. Onda sen bir aýyň online sapagyny alyp bilmek üçin şu 350 manady 4 gezek tölemeli bolýan, 4 hepde bölmeli-de bir aý. Diýjek bolýan zadym, bir aý internet gymmat. El ýeter däl. Onu her kim öz jüýsinden diýeli bir maşgalada bir çaga okanyga, belki bir studentdir, bir okuwçydyr. Ya bir okuwçydyr, bir çagalar bagyndadyr. Daşa ýurtlarda çagalar bagynda, çagalara çenli online sapaklar alýarlar. Indi diýjek bolýan zadym, geliň şonda bir çaga diýip hasaplandy. 350, 700 boldy, 700'den 2 köpelden 1400, täze puldan 1400 manat sen altnasyr kampaniýa tölesen, sen diňe online sapagyny bir aýla alyp bilýän. Daşyndan başga hiç sat goşmaly däl ýöne goşdan o bir hepdede ýetmeýär o 10 gigabayt. Diýjek bolýan zadym her kim enaty öz jüýsinden töläp şo sapaklary aldyryp bilmeýär. Onda näme iň aňsat ýoly online sapaklara geçilmeýär, döwlet online sapagyny aladasyna etmeýär. Näme diýmeli, Türkmenistanda Covid ýok diýmeli, ýöne ýollar ýapyk bolmaly, ýöne mazarlyklar geňelip gidibermeli, ýolda maskasyz berini görseň onu ştraf edibermeli. Bir tarapdan hem Covid ýok diýip, sen arkaýyn ýurdun eýesi, geljekdäki eýesi, ýaş neslini, çagalaryny, ýurdun eýelerini ýetişdirýän mollymlarymyzy arkaýyn sen ölüm howpy bolan ýere iýiber bermeli diýmek bolýar-da. Beýdisem ýalňyş düşünmäňde ölüm howpy virus baý wagty mekdepleriň açyk bolmagy diýjek boldum. Yani mektepler olar ýaly ýerde, ýöne edil şu Covid döwründe şolar ýaly howply virusyň baý döwründe mektepleriň açyk kalmagy. Sebäbi açyk sakladylar, sebäbi internetden üçin bilmeýärler. Açyk saklamasalar başga çäresi ýok. Şo çäräne bizde Covid ýok diýip iýiberdiler çagalara. Hawa şükür geçti, başımızdan geçti, dünyada birazcık yeniledi. Edil bir häli häzirem täze viruslarym döräpdir. Yine de dowam etdiler. Ýöne edil bir howply ýagdaý geçdimi, izde galdymy diýip düşünýände, hawa ona bolýanyny geçirdi. Ýöne kim garantiýa berdiler, geljekde ýene de şolar ýaly virus bolmajagyna. Indi men diýjek bolýan zadym, beýleki daşary ýurtlar eýen belli bir derejede taýýar. Tüm halky bilen taýýar, diňe mollymlar däl, diňe bilim ulgamda kadamlar däl, olar eýen mollymlary bilen, halky bilen, çagalary bilen belli bir derejede özlerini taýýar ýagdaýa getirdiler. Gynansak da bizde internet kesip saklamak bilen ne halk taýýar,
ne moğlum tayar, ne yaş nesil tayar, tayarlık yok. Indi şutajda diýilýär de KGB gullugy ýa-da istihbarat gullugy diýip aýdyp geçdiler geçende şu KGB aslında istihbarat bolmaly. Yani gizliň işleýän gulluk. Şuň işleýe, ýöne şuň işlände geljekki 5-10 ýylyň meselelerini çözmek üçin işleýän bir gulluk. Ýa-da nämeler ýüze çykypdylar, nähil hoplar bolupdylar, şolara görä nähil ädimler şu günlerden almaly. Şu zatlaryň üstünde işlemeli istihbarat gullugy bar bolsa, eger KGB bar bolsa, onda şo gulluk näme üçin? Hani diýeli 2017-nji ýylda pikir eden bolsadylar, 2020-nji ýylda şular ýaly bir pandemiýa bilen garşylaşýasdy. Şoňa taýarlygymyz göp başlaly diýen bolsadylar, o da bolan bolsady, gaty uly hormat bilen serediler şolara. Bolýa onu geçdik, onu diýip bilmediler, diýilmeden ýöne taýarlyksız Covid ile ýakalandyk. Covid-e tutulduk da. Indi geldi şular ýaly Covid boldy, Covid döwrü geçdi, adamlaryň aňynda, ýüreginde, maşgalalarda uly ýitgiler boldy. Indi öňüni almalar bir zat edip, indik pandemiýanyň öňüni şu wagtdan alyp başlamalar. Şular ýazada boldy, ýöne geljekde bolmajagyna garantiýa ýok, gene de bolup biler. Onda biz şuň öňüni almaly. Öňüni almak üçin indi öňüni almaly diýip şolar aýtmaly da. İstihbarat gullugy aýtmaly, ýani KGB gullugy aýtmaly. Öňüni almak üçin hem ilki bilen internet açmaly. Halky bilgilendirmeli. Halkyň bilgisi internetten başlanýar. Edil häzirki döwürde, edil 21-nji asyrda halky bilgilendirmek üçin garaýan özüňem aýdyp geçdiň-de beýleki ýurtlar maşynly Mercedes ýörýän bolsa biz häli piýada. Onda bizden piýadalykdan bir ata minmek üçin, ondan maşyna geçmek üçin ilk bilen internet açylmaly. Moğlumlar şeýle bir giň şekilde, çäksiz şekilde internet ulanyp bilmeli. Täze informasiýalary oturan ýerinde şolar ýetip bilmeli. Çağalary köne gadym döwrüň materiallary bilen okutmak, kitaplary bilen okutmak däl de täze informasiýalar berip okutmaly. Olam internet ýapyp bolsa mümkin de. Onda halky bilgilendirmek demek çağalar bagyndan başlanýar, mektepden başlanýar. Ýurdun adamın diňe çağı okuçy däler. Enatalar ýa-da beýleki işgärler, ýaşullar, hatda ýaşullar öýünde pensiýada oturan ýaşullaryň haky ýokmy internet ulanmana? Hatta şolaryň öz bilgilerini täzelep durmaly. Onuň üçin hem edil 21-nji asyrda, edil şu günlerde internetsiz hiç zat edip bolmaýar-da. Hani gara özüň ösen ýurtlaryň birinde oturýarsyň-da, hani bir günüňi internetsiz gözaňa getirip gör. Ýa-da bir hepden tölemeli tölegler, hemme zat internet bilen. Ýa-da alýan sapaklaryňyz, berilýän öýüşler ýerine ýetirmek üçin hemme zat internet bilen. Hani mümkin bolarmy internetsiz şo ýurtda bir hep turmak? Ýok. Men soragym da saňa şo. Ýok, mümkin bolmaýan ýanky. Ben aýdyp geçdim şu zatlary. Gurulum berdine bolan. Hemme zat bir-birine ketlenip baglanıp, diňe bir temada nähil temalara geçipdik. Yani diýjek bolanyň şol Covid'in girden saklanmagy ýa ýene bir meseleleriň girden jämşynyň aýdymlanyň sebäbi şol bir-birine bagly bolan üçin onasdan beýleki baglanýan şol işlere köp gidýän işlere ýan berýändir üçin gizlenip bilýär. Yani bizden gizläp bilerler. Mesela bu internet sistemi edil şolar ýanlar. Hemme zady häzirki döwür sosial mediadan ýa seni bir beýleki platformalarynyň seni bir maglumatlar gözläp tap bolýar. Egerde masana internet işläp duran ýagdaýynda häzir bizden şular ýaly işlemeýän ýagdaýynda köp maglumatlar tapy bilýärler. Ýöne işleýän ýagdaýynda
gözden verilen de ähli maglumatlar diýen ýaly tapdylar internetin üstünde. Benim Elbetde. fikrim şoň üçin internetin agyrlygy şoň üçin geldi. Soň ýa aýtdylar, alt masalan gurrun etdiniz. Konstanasy sim kartalar. Şol Google nemede araşdyrıp gözlesem görürsüňiz, ýani şol sim karta bilen ulanýan internetin maglumaty Türkmenistanyň maglumaty ýok. Ýani dünýä nemesinde Türkmenistanyň nähili ulanýan maglumaty ýok. Ýöne nähili beýleki broadband ýa-da ýani Wi-Fi bilen işlenýän neme enzam bolýar. Ýani öýde Wi-Fi çatmak üçin bir enzam alýar, öýde oturýar. Şol enzam ýaly ýene şoňa meýle enzamlar bilen ulanýan enzamlaryň sanyny Türkmenistanyň nemesi bar. Statistikada ýani iň garyp bolan internetde iň garyp bolan ýurtlar käbir maglumatlarda birinçide dur, käbirine ikinjide dur. Ýani biz ýanky Tmasal we Altınahar onuň internetiniň işlemeýärde hiç ýani etgeni aýdy bilen ýani konkurensiýa ýok diýdiňiz. Haky konkurensiýa bolmadyk ýerine ösüşen bolmaýar. Ýani diýjek bolýanym şu internetin häzirki durmuşda, häzirki döwürde ýaşaşmada ullakan täsiri bar. Şol internetsiz meň pikirimçe ösüş bolmaýar. Sebäbi daş döwüründekiler hemmesi internete bagly bolup dur, ýani internet bilen ýöremesem, men bilen ýörejek ýok diýen ýalyk. Ýani okuw bilim sistemasyna, ýani okuwda eğitim sistemasyna gelemizde näme mollum diýenimiz bilen mollumam kompýuterde hemme zat ýadyna saklap bilmeýär. Ýani her gede sapa barjak bolanda gaýtalamaly bolýar öňünden her bir zatlaryny. Masalan, şol her bir geçek zadyny gaýtalamaly zadyny Türkmenistana nähili geçirilýär. Ýöne näme öz mektepde urmy ýaklayan näme bolýardy? Diwarın gidinde dastan portret bolýar, öňünde gara ýaşy awto bolýar. Käbir kızlarda bolanlar kaptallar suratlar bolýar. Şu sapaga degişli. Bolýar başga zat görendok, ýani interaktiw dostlar ýa ýene şoňa gidesler ýok. Ýani maglumatlary bir ortağa çıkarıp görüp dünýä derejesinde nähili ýagdaýda ulanylýar, näme edilýär, şu bady diýip her bir sapaly düşündirjek derejede ulanyp bilmeýär, ulanmaýar hiç ýok. O hem bizim okuw sistemamyzyň ören kesgini görkezýär. Gatça dogry aýtdyň, edil häzirki döwürde bilimde, tehnologiýada ösüş her gün bar. Her gün bar desem ýalňyş bolmaz da. Ýöne bizde nähili şu ösüşler birinci klaslara kompýuter berdik diýip bilerler. Ýöne han iýdi gelýärmi şonuň. Ýa-da şu berilen kompýuterlara görä bilim öwredilýärmi? Ya şu kompýuter öwredip biljek ähli molymlarda şu bilim barmy? Häzir kompýuter işledip bilýän ýa-da kompýuter açyp ýakyp onumy edip bilýän, diňe kompýuter molym bilmeli diýen zat ýok. Sen kim bolsaň şonu bilmeli. Ýöne bizimkiler beýdiýdigim, bizimkiler hiç zat bilen ok diýdigim däl. Olaryň wagty ýok. Olar işden daşary çäreler äkidilerler, ýa-da işden daşary bu ýaz çykanda şäheriň, owanyň, etrawyň arasaçylygy üçin subotniklar äkidilýärler. Molumlar köçelerde herasinin özüne paýlanyp berilen ýerler bar. O molumlar öýüniň işini etsinmi, çagasyna seretsinmi, naharyny bişirsinmi, ýa-da olarda bir mümkinçilik barmy öýüne daşyndan bir kömekçi, bir gyzjaga salyp özü diňe bir sapa bilen meşgullanyp oturar ýaly. Olar ýa mümkinçiligem bardyr 10% molynda. Ýöne bu diýmek hemmesi diýmek däl.
muallimler bir zat edip özünü dünya derecesinde bilim täzelikleri, informasiýalary izarlap durmak üçin olarda tehnologiya bolan düşünceler hem gerek. Olaryň her biriniň elinde ýanynda göterip biren öz kompýuteri gerek ýa-da ulanýan telefony bir gowsy diýemek ýöne her zat edip biljeň telefon bolmaly. Sen arkaň YouTube'a girip bilmeli, arkaň sen gerek zadyny Google'a ýazyp tap bilmeli. Yani hemme muallimyň ýagdaýy bardyrmy? Şolar ýa gol telefon götermäni, ýa-da kompýuter bilen bile işe gidip gelmäni. Bu diýmek şo zatlara da bagly da, tehnologiýa da bagly. Yani O yankı malum dowam edin siz. baş sözünü verdim. Yok bölmediniz. Şöyle yankı malumlar ulanyp bilmeýär diýdiler ýa-ni. Doğru biraz agrak boldylar ýa-ni gat doğru zat näme örnekden alanda her 10 malumdan 8 kompýuterden bilmeýär. Şonu men hoşma bilýän, şo anyk bilýän. Yani nähili bizim öz informatika malumymyz şol kompýuter ulanyp bilmeýärdi. Ulan açyp bilýär dogry, açyp bilýär, ýapyp bilýär, ýa-da käbir programmalary näme şuna kerek başdan açylýar, şolar edilýär, ýöne aňry bilmeýärdi. Onsoň beýle kemal bir näde bulansyn. Bolýa ony ulanmak üçin ilk näme özünde kompýuterim bolmaly, bizde kompýuter almaga her bir adamyň öýünde kompýuter saklama mümkinçiligi barmy? Eň esasy şo mümkinçiligi ýok. Onsoň ýa-ni ýene-de malumlar başga işlere uýmalýar diýdiler. Ýa-ni näme arasatçylyk meseleleri bar. Bolýa mekdebin içindäki arasatçylyk ýerlerini, ýatlaryny çağalara ýowar hökmünde her 6-njy günde bellenen nemede geçirilip bilinär o çağ hökmünde malum başynda durup edip biler. Ýöne owan her bir owalar ýa şäherleriň kapitalinden geçýän uly asfalt ýollary bolýar. Şol asfalt ýollaryň töweregini, garalaryny arasalamak malumlaryň işine birinjilik bilen. Yani öz gözümüz bilen gören zadymyzda onu iýlenişdik, aýtmaly zadymyzda we gözümüz bilen gören zadymyzda. Ya olmasa palta ýymak kimiň işi? Aslında fotoda gidip palta ýymak daýhanyň işi däl bol. Onsoň ýöne malumlara ýerite şol özüne näme berilýär, şo günde gitmeli, falan şekilde ýygmaly. Onsoň malum çağı okutmaga ýetişdinmi ýa kompýuter öwretmäge ýetişdinmi ýa ýene başga zadyna ýetişdinmi? Gaty olakan mesele bolup durýar şo bizim emamizde. Gaty mesele. Ýene-de şolar ýa. Dowam edin. Aýdyp Yok men şu doğru diýen diýjek boldum da hani daýhanyň işi paxta ýygmak ýöne edil şu döwürde şu asyrda daýhanyň her bir daýhanda ýa-da diýeli owada bir san kombayn bolsa şu daýhanyň ýygmaly däl de şu paxtany ýa-da asyl şu paxta ekilmeli de ýa-da ekiljeň bolsa iň bow sortun alyp biljek bolsaň onu maşynla ýyljak bolsaň bu döwür nire geldi biz nirede häli. Men şonu bellek geçecek boldum da. Gaty dogry aýtýan ýöne döwür has ileride. Bir günde 100 malumyň ýyjak paxtasyny bir saat 2 saatda kombaynla ýygyp başarar. Gaty dogry bellek geçdim. Onsoň ýene-de ýa-ni biz şuwat näme gurrun etýäs? Birazjyk gasrakdan gurrun etýäs diýen sagalara kompýuter öwretmek. Daha bir sebäbi nähili bizde çağalara nähili öwredilýär. Ýanky malumlar öwredilýär diýdiler. Malumlar çağalardan ýani çağalaryň haýsynyň şolar real paxta gidäjegini şol haýsynyň bir ýaşaýyşynda birazjyk kösençlirak masgalalar bolýar da şolaryň çağalary tapyp şolara pul gazanmany öwretýär, ýani paxta ýygdyrmany öwretýär. Käbir malumlar
Olan bir özünden gorkaýdan zadymyz. Nähili ýanky özüniň berilen mysal üçin günüň dowamyna 52-de ýygmaly berilen nemesi bolsa, şonu şu çağlar bilen ýoş bilen gürleşip, empatiyasy sapaga da gelme, onsoň men sana şonu artmajy bilen sana plança manat berjek, şeýdip gürleşip çağlar plança günlük hata urat ýarar. Köp ýatymlyk gitýärdi. Olan bir ýalňyz kompýuter öwrenmäň kompýuter üstü bilen internete girip maglumatlar tapman görünýär. Şol ýöne käbir molumyz hata gidip hata ýygmany öwretýär. Sağlamyda. Şonu ýalap görjänlerdi. Görsene gara nereden çıktık. Bir tema dip başladık ýöne. Bu internet dip başlan temamız bu paxta bilen baglanşykly, ýobarlar bilen baglanşykly, altmasar bilen baglanşdyryp boldy. Gara nire nämetjegem bolsaň da nireden bir gurrum etjek bolsaň, beýleki böleklerim öz içine alyp gidip barýar. Muň üçin hem düýbünden düýpli çözülmeli bu meseleler ýeňillik bilen ana ýalky diýişiň ýalda mollymyň çağany öz paxta planyny bir şekilde yapmak üçin çağa pul berýär, o gidip ýygmaly ýöne mollymyň adyna ýazmaly. Mesele beýdip çözmeli oga. Doğru. Ulu meseleler beýle yüzley çözülmeli däle. Bu meseleler kanun bilen döwletiň güýçli oturan bir sistemasy bolmaly ýörep duran, şu sistemaň başynda näçe adam gidip gelsin döwletiň başyna da adam gidip geleni bilen hiç şeýle bir ütgeşiklik görünmeli däldi. Ýöne bizde häzir döwletiň bir ýolbaşçysy gitse, şu tutuş ýurda täsir etdi. Ýöne aslında şolar ýaly bolmaly däl. Şoň üçin hem her bir meseleni düýpli çözmeli, düýpli çözmek üçin hem düýpli döwlet bir sistemamyz bolmaly. Şu sistema bolmasa da bu ýene de 100 ýyllarça da şular ýaly dowam eder. Ýöne 100 ýyla galarym öýdemok, hatda bir 50 ýyla da galar öýdemok, ýurt ýok bolup dargamaly. Her bir ýerde, dünýäde, o ýerde, bu ýerde, dünýäniň her ýerinde bir türkmen diýen halk bolup biler. Ýöne belki ýurdu bolup bilmez. Şu gidişine gitse, istihbarat ulgamynyň, istihbarat gullugynyň eger görüp biljek bolsa da gaty uzak geljegi göz tutmak gerek däl. Gaty ýakyn geljeklerdir şu zatlaryň boljagy açyk görünüp başlar. Hatda häzir şonuň içinde, häzir görünüp başlandy. Hatda köpden bäri görünüp başlandy. Şunu aýdyp, ýurdumyza şeýle bolup barýar, muňa näde bolmaly? Biz muňa bir çäre tapmaly. Munyň çäresi ilki bilen halky bilgilendirmek, halky bilgilendirmegem ilki bilen internetden başlanýar. Mekteplerdäki bilim ýagdaýyny gowlaşdyrmakdan başlanýar. Mollimlere berilen hormatdan, mollimlaryň alýan berýän biliminden başlanýar. Diýip bir ýerlerden başlanmaly da ýöne gynatsak da şu zatlar ýok. Garaz diýsen diýip oturmaly, näçe gurrun etsen edip oturmaly. Wagty dogry aýtýaňyz. Ýani şu nirelerden girip nirelerden çykyp diýen ýaly. Göräýmeni gysgaçyk bir gurrun edäjekdik, ýöne bir sagata ýetirdik. Uzağa çekmän zat üçin o bir netik bolsa uzağa çekdirmer. İnşallah. Nesip uzağa. Näçe alyp barýar. Şuurumlar näçe alyp barýar. Şuurumlar näçe her gerek. Öz aramyzda çaýhanalarda oturup şular ýaly meseleler ortak gurulýar. Ýani şunu bir ýöne pikirmi paýlaşalydyk. Gysgaçyk edelisek bu dogry boldy. Netip bolsa ýöne şu meselelerin çözülýäni analiýatan netip bolsa çözülýär inşallah. Nesip bolsa. Hawa biz umytsız bolmaly däl de umydy ölen adam edil
14'ünde ölüp 70'inde ýaşap gören ýaly adam da umytsiz adamlar şeýle bolýar. Özü 70 ýaşynda geçip görendir, ýöne onuň ruhy 14 ýaşynda ölendir. Türkmen halky gynansak da birazajyk şo derejäge geliberdik, ýöne biz täzeden umydymyzy beýletmeli, bir-birimizi goldap bolmaly, şular ýalyrak gepleşikler alyp barmaly, peýdasy beler diýip umyd etýän, başga ildeşlerem öz pikirlerini paýlaşar diýen umyd etýän. Köp sag bolun, Gara saňa da minnetdar çagıranyň üçin. Hawa ýanky aýdanmadan biz ikide bolup birge çagılanýar diýende şowrum bolýar şeýdi. Dogry, hawa. Bolýa. Bolýa, sag bolun eziz vatandaşlar, mehriban ildeşler. Aýdamalawan. Hawa sagman gedin. Sag bolun, size de sag bolun vatandaşlar, sag bolun. Ýene-de görüşýärçe.